Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde Maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. 6-njy dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasyna sapar edip garaşy döwletleriň arkalaşygyny agza ýurtlaryň döwlet başlyklarynyň Sankt-Peterburgda geçirilen resmi däl ýygnagyna gatnaşdy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet medeniýeti habar berýär. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin türkmen kardeşini Sankt-Peterburgyň Boris Nikolaýewicz Yeltsin adynaky kitaphanasynda garşylady. Gıdanyň samitine şeýle-de Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko, Kazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew, Kyrgyzstanyň prezidenti Soronbay Jeenbekow, Moldowanyň prezidenti Igor Dodon, Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon hemde Ermenistanyň premier ministriniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Nikol Pashinyan gatnaşdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýetynyň habar bermegine görä resmi däl duşuşygyň dowamyny arkalaşygy agza ýurtlaryň döwlet başlyklary özara gatnaşyklaryň ugurlaryny we halkara häsiýetli meseleleriň bir näçesini maslahat etdiler. Duşuşykdan soň oňa gatnaşyjylary Rus prezidenti Vladimir Putiniň adyndan resmi däl günortanyk nahar berildi. Şeýle-de mihmanlary Leningrad Merkez Medeni Diňjalyş Merkezine şu öleňli maksatnama teklip edildi diýip tadaha ýazýar. Soňra döwlet başlyklary Sankt-Peterburgyň Mariinsky teatryna Pyotr Ilyich Çaykovskiýiň döreden Şelkunçik atly baletine tomoş etdiler. Türkmenistan gıdanyň assosiýerlenen agzasydyr. Ýatladyp geçsek şu ýylyň 27-28 sentýabryna gıdanyň Duşanbede geçirilen resmi samitine Türkmen prezidenti gatnaşmady. Ol şonda gıdanyň geňeşine gatnaşjak Türkmen wekiliýetine ýol başçylyk etmegi Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Pürli Agamuradowa tapşyrypdy. Türkmenistan 2019-njy ýylda gıda uramasyna başlyklyk eder. Türkmen döwlet medeniýetynyň 6-njy dekabrda ýazmagyna görä, Türkmenistan üstümizdäki ýyl arkalaşygy başlyklyk etmegiň konsepsiýasyny işläp taýýarlady hemde onu gıdanyň ýerine ýetirji komitetine hödürledi. Habarda aýdylmagyna görä Türkmenistanyň hödürlän konsepsiýasyna döwletleriň arasynda ynanyşmak ýagdaýyny puwtalandyrmak, durnuklyk, howpsuzlyk we beýleki käbir möhüm meseleler Türkmenistanyň başlyklygynyň ileri tutýan ugurlary bolup durýar. Howpsuzlyk barada aýdylanyny 14-nji noýabrda Gıda agza ýurtlaryň serkerde başlary geňeşiniň Kyrgyzstanyň Tokmak şäherine geçiren duşuşygyny oňa gatnaşyjylar Gıda bilen Awganystanyň çägindäki howpsuzlyk şertlerini alada bildirdiler diýip RIA Novosti habar beripdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günlegi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň Daşoz welaýatynyň prokuratura idaralarynyň işgärlerini gymmatbaha awtologlar sürmek we edinmek dilden berilen görkezme esasyna gadagyn edildi. Bu barada Azatlyk Radiosynyň ýurduň Demiradyk welaýatynyň çeşmesi habar berýär. Bu görkezme mundan 3-4 ay çemesi öň ýokurdan berildi. Şu görkezmeden soňra gymmatbaha awtolog bar bolan prokuratura işgärleri öz uloglaryny satdylar. Olaryň käbirleri bolsa öz gymmatbaha uloglaryny dogan garyndaşlarynyň adyna geçirdi. Ýöne şonda da olar bu uloglary sürmeýärler diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Çeşmämiz aýtdy. Çeşme welaýatdaky prokuratura işgärleriniň aglabasynda esasan Toyota Pathfinder ýa-da Toyota Highlander ýaly iň pesi 2015-nji ýylda öndürilen uloglaryň bolandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Prokuratura işgärleriniň uloglary beýleki adamlaryň ulogundan özüniň täzeligi bilen tapawutlanýardy. Uloglaryň ählisi diýenýaly täzede. Görkezmede aýdylmagyna görä, bu tawşyryk prokuratura işgärleriniň ýöneki adamlardan tapawutlanmazlygy üçin kabul edildi diýip Çeşmämiz belleýär. Onuň sözlerine görä, häzirki wagt prokuratura işgärleriniň aglabasy Toyota Camry, Toyota Avalon ýaly 2000-nji 2005-nji ýyllar aralygynda öndürilen uloglary sürýärler. Şeýle-de Çeşme bu görkezmäniň diňe Daşowzdaky däl, eýse ýurdun beýleki welaýatlaryndaky we paýtagtdaky prokuratura işgärlerini hem degişlidigini aýdyp sözüni jemledi. Azatlyk Radiosynyň ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlar dogrusynda Daşowuz welaýat prokuraturasynyň kommentari almak synanyşyklary häzirlikçe başa barmady. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär.
Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Tophuň Türkmenistanyň geçýän bölüginiň tamamlanan Unaýdan Türkmen resmisi taslamanyň guruluşyny 2019-njy ýylda başlanjakdygyny aýtdy. Tapi Pipeline Company Limited kompaniýasynyň başlygy Muhammed Murat Amanow Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň guruluşynyň 2019-njy ýylyň 1-nji çäregine başlajakdygyny hemde onuň 2,5 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny tamamlanjakdygyny ma'lum etdi. Bu barada Pakistanyň Dawn neşri habar berýär. 6-njy oktýabrda Islamabadyň Strategik Barlaglar Instituty Topuk taslamasynyň durmuşy geçirilişi atly maslahat geçirdi. Dawn neşriniň maglumatlaryna görä taslamany ýerine ýetirýän kompaniýanyň baş dolandyrjysy Muhammed Murat Amanow agzalyan maslahatda çykyş etdi. Ol öz çykyşyny guruluşy işleriniň üstümizdäki ýylyň 1-nji çäregine başlajakdygyny ma'lum etdi diýip Dawn ýazýar. 2 ýylyň dowamyna gaz geçirji Pakistana çenne çekilir. Onu Pakistandan Hindistana çekmek işleri 6-8 aýa çeker. Bu taslama 10.000 adamy iş orunlary bilen üpçün eder diýip Amanow sözüne goşdy. Finçilaryň pikirine görä bu taslamanyň guruluşy bilen bagly gümürtüklük dowam edýär. Türkmenistanyň döwlet mediýasy we metbuat serişdeleri Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň guruluşynyň güýçli depkinini alınıp barlayanlygy barada ýerli habar berip geldi. Ýöne onha dün 6-njy oktýabrda Islamabadda eden çykyşyny Amanow taslamanyň guruluşyny üstümizdäki ýyl girişiljekdigini habar berdi. Ýogsa Muhammed Murat Amanow Euronews kanalyna 2018-nji ýylyň 28-nji fevralyna eden çykyşyny şeýle diýdi. Taslamanyň häzirki tapgyryna ýetmek üçin biz 2015-nji ýyldan bäri köp iş bitirdik. Biz Türkmenistanyny öz işimizi jemledik. Indi biz Awganystany süýşýär diýip Amanow aýtdy. Biz işleri tamamlap 2019-njy ýylyň aýagyny çenli geçirjiden gaz iýermegi gödeňini tutýar diýip Amanow Euronews kanalyna eden çykyşyny belledi. 2015-nji ýylyň 13-nji dekabryna Mar welaýatyna ýerleşýän Galkanyş gaz käniniň alkymyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Awganystanyň prezidenti Ashraf Ghani'niň, Pakistanyň şol wagtky premier ministri Nawaz Şarifowyň hemde Hindistanyň vice-prezidenti Muhammad Hamid Ansarynyň gatnaşmagyna Topuk gaz geçirjisiniň türkmen bölüginiň düýbi tutuldy. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris.